Salam, qadrlı vatandaşlar. Men size şugun yerli yanımızdaki parka geldim. Şu yerde size ne görkezmekçi bolýandadım. Adamlar ne bolçulukda yaşasa, hocalıkta bir adamın aylığı 3-4 çağan bilen eklemäge ýetýän bolsa, şu 3-4 çağanyň eklemäne çykdaçysyna ýetýän bolsa, diýmek şoňa bolçuluk diýilýär. Diýmek şu ýurduň ýaşaýjylary, şu ýurtda ýaşaýan her bir maşgala bolçulukda, arkaýynçylykda ýaşaýar diýmek. Şu ýerde park, ýürite çağalar üçin edilen park. Ne oyuncakdan nolu içi, çağadan nolu içi. Ona gerek bolsa velosipedler dur. Ne her türlü yaşlı çağaların oynamana ne yerler var. Ulrak yaşlı çağalan, küçük yaşlı çağalan yürüten edilen yine adam bolçulukda yaşasa şular ýaly işten boş wagtlary ya mesela bulan köpüsi işleyen hem dälir. Yan kaýdysmaly hojalykda bir adam işleyen bolsa, oňam aýlygy şu hojalygyň eklemäge ýetýän bolsa, onu aýalyň ya adamyň işlemegi hökman hem däl. Ne? Qadrly vatandaşlar. Döwlet ne halk üçin diýilýän inşaat. Adamlaryň gowy ýaşamaklary üçin arkaýyn demdiň jalyp ýaşamaklary üçin gurnulan şular ýaly köpçülüklerin parklar, dinjaliş merkezleri ödemine mut isler atın gelip tenis oynayınca tenis oynayabilýän, futbol oynayınca futbol oynayabilýän, voleybol oynayınca voleybol oynayabilýän, güjüňi itiňi pişigiňi gezdireýin ne ne bu ýokarda ýaşlar dinjalýarlar. Bu ýerde ýürüte şaşlyk we pişireýin diýsen ýürüte gurallar bar. Dosyarlar bilen üýşipmişler ýaly. İyi biçip dinjalyp bolýar. Hiç tölemesiz muhtuna. Ne gözellik ne yurdun ne şular ýaly asyda bolsa, yurdun ne şular ýaly ösen bolsa, ne şeýle gurnalýar.